Maňa erkek geregmeden, bary o hemme zat özüm etýän diýen gelinler şu ýyjan soňuna çendiler. Hakykatdan bu sözler soňky döwürler kän ýanglanýar, töweregimizi belki özüňizem diýänsiňiz. Menem razylaşýan şu döwrüň aýallary özleri spakoýna çagany gerekli kursuna ýazyp bile, mektebine sazyna ýerleşdirip bile, çaga näme biznesem ýöredip bile, maşynam sürüp bile, jaýam alyp bile, ähli zat edip bile şu ýerde erkek näme gerek, hemme zat özüm başarýan diýilen soragy men şu videoda hem psihologiýa hem gormonnyň nukdaý nazaryndan açyklanjak we seljerjek. Hakykatdanam biz biologiýa sapagyna geçýärdik. Erkek adamyň gormony testosteron, aýal adamynkam estrogen. Ýöne biz biologiýada ýene-de geçýän zadymyz ikisi hem erkek adamda hem aýal adamda bar. Testosteron köp bolsa oglançyk bolýar, az bolsa aýjaş bolýar. Testosteron näme jogap berýär? Testosteron uğur tapıcılığı, liderliği, maksada okkunluğu, jogapkärçiligi we hereket etmene güýje jogap berýär. Estrogen bolsa dostugyny gatnaşy açmany we dowam etmeni, işleşmäge, geljekde emosional gollaw bermeni we hereket etmäge höwes döretýär estrogen. Ve gormonlary köp wagtlaryň öwrenýän hem psiholog hem isledewçil Sari Van Anderson aýtmagyna görä, adamyň durmuşda özüni alyp barşy diňe bir gormonlara bagly däl, gormonalny fona da bagly. Ýani gormonal gurşaw. Meselem, adam hemişe jogapkärçiligi diňe özüni alsa, men etmesem hiç kim etmez diýip hiç kime ananman diňe liderlik pozisiýany özü alyp barsa, erkek adam, aýal adam tapawudy ýok. Misal üçin ýyllar boýunça öz öýünde şonýalak lider bolan bolsa, gaýda bolan tapawudy ýok. Durmuşa çykany öýlenenden soň şonu talap edýär. Ýani gormonal fon şu zatdan imitlenmäne başlaýar we aýal adam misal üçin özüni erkekkä alyp baryp hemme zat başarjak bolanda durmuşa çykan semýasam patriarhat bolsa oturup bize beýdilenok, erkek etýär bu zatlar diýileni aýal adam azajyk düşünenok. We şol nahardan imitlenmäge besetmeli. Ýöne besetmek onýal aňsat däl, şoň üçin mehribanlar, umuman özüňiziň kimligini düşünmek isleseňiz, men kim diýen ýörite seminar bar, seminara ýazylyp gatnaşyp bilersiň. Şo ýerde birinji basgançak men kim, men bu durmuşda näme aslynda. Şo soralara nesip bolsa jogap berersiň. Indi mehribanlar, şu ýerde testosteron gormonyň aýalda köpligini ýerden bildim. Birinji ýönde marda döner kebapda owadan kafe eken içýärmen, owadan rahat döwre bap remont edilen naharlaram süýjükeni şu ýerde çagalar üçin bayramçylyk geçirdik. Men öz toparum bilen Disney Show bilýän bolsam, Mar şäherine ýürüýte bayramçylyk urnaýan toparymma animatorlar şolar bilen geçirdik. O işte bayramçylygyny gaýdyşyn aeroportda Irak gelimde çay içip syna otyr ýerden kiresde. Bu ýerden bir semýa geldi. Uman adamlar özüni alyp barşy ýaman nähili, gyzykly şo zat synamak size de maslahat berem. Köp sorawlaryňyzyň jogabyny synamak arkalam alyp bilersiň. Şo ýerde semýa geldi, jem 5 adam babulalary bar, bir oglançyk bar, oglançyk diýip näme 17-18 ýaşyny iksany gaýdy we ejesi bar. Ejesi geldi. Кофе хотите? Да, диýdi maşgala. Садитесь сюда diýdi. Где присядем, где лучше сесть, сына, ýoňalak. Erkek adama tapşyran kan bir sen seredişdir. Benim ýejek zadymyzy pikirlenen gaýdylar bile. Ýok, özü çözdü oturmaly ýeri. Duran kofeleri öz akitdi. Ogla otyr, syna otyr. Kim näme içýär diýip sorady. Soran zatlaryna soň zakazy özü şeýdip getirdi. Men geň alym çynymy aýtsam. Ene oğlum ba, näme üçin ulananok? Сына, принеси мне, пожалуйста, кофе. Şol kofe çay semkam, gaýlarsyz näme içek? Töý şol erkek adama, aýal adamlara uha dörsen aýal adamy. Şolara uhaşyk etmäni oglanjyk şo ýerde öwrenmeli. Ýöne eje, onu bilenok, atwetnosty öz boýuna alýady, özüm ederin diýip, soňa waka pahodkasyny ünsürdim. Hakyky ýürüýüşi женственность ýok. Покачивание, güni ýürüýär, güni gelýär, bakşy, seredişi adamlar synaýşy. Umuman şol aýal nesmärdi ýok. Ol häzir baryp sorasam da, как вас зовут? Вы счастливо живёте? Вы довольны своей жизнью? Diýsen, spokojno da. A в чём проблема diýer.
meni misal üçin näme problemamma dep uradyp biler. Ýöne men umuman aýtýan özüne jogapkär däl zatlarym özüne alyp gatýady. Däne şo jaşa momentde synnap şu wideomda aýdyp geçerin şo birden ýadyma düşdi. Şeýlehem Carl Gustav Jung belli psiholog aýtýanda her bir adamda erkeklik aýratynlygama, aýallyk aýratynlyklarama esasy paýhas, bagtlylyk aýal özüni aýal hukmuna bagtly duýmak üçin, erkek özüni erkek hukmuna bagtly duýmak üçin şol iki aýratynlyklaryň balansy. Eger aýal adamyň men eder, men başaran sözleriniň arkasynda ýadawlyk, göwni geçmerlik, aý men etmesem hiç kim etmeýär diýen göwni çökünlik sözler bolsa, bu ýerde eýem aýal adamyň aýal hukmuna bagtly bolmagynyň garmoniýasy nurşat etýär. Şoň üçin ýene bir sapar aýtýan, bu zatlara düşünmek üçin elbetde wideoda da aýdyp geçerim, ýöne sapaklamada gatnaşsaňyz, aýratyn konsultasiýa alsaňyz, siz bu uzun ýoly gysga aralykda geçýäňiz. Şeýlehem erkek adamlara diýişli, erkek adamlarda da estrogen garmonunyň sazlaşykly bölünmegi hökmandyr. Estrogen garmonu beýniň işleýişine, süňkleriň sagdynlyga, ýaşlygymyza sebäbi estrogen garmonu ýaşlygyň garmonu bolan kolageni bölüp çykýar. Kolagenim ýaşlyga jogap berýär. Nem üçin mysal üçin ýyllyklarda, şu wagt ýyllyklar gidip duranlar, köp synesseňiz, kursaşlaňyz, klassaşlaňyz 20 ýyl, 15 ýyl, belki de 10 ýyl, 5 ýyldan soň köp erkek adamlar bir hili garyn çykarýar, dero bir hili ýüzleri garraýar, saçlary umuman ýaş wagty, student wagty bir başga, öýlenip maşgala uransoň bir başga. Sebäbi estrogen garmonu wagtly-wagtyna bölünip çykmaýan üçin erkek adamyň özüne liderlik alýar. Şoň esasında kolagen az bölünýärdi, ýüzleri garraýar. Şoň üçin özüňize uha adam etmeli. Umuman aýtjak bolýan zadym, mehribanlar, Allah bizi özümde ýeterlik derejede hemme ukyplary berdi. Şoň üçin ilki bilen özümizi duýmaly, soň öz ýan ýollaşymyzy, çagajyklarymyzy we daşdöwrümizde jemgyýeti duýmak üçin Allah bize ähli ukyplar berdi. Şo zatlarym doly düşünüp, gramatna kitap wagtymy dirjekkä, ony dinlejekkä, umumy düşünjek. Şu maňa durmuşda A, B, Ç bolşýar düşünür diýseňiz, ýürüte kurslara ýazylyp bilýäňiz, seminarlara gatnaşyp bilýäňiz, ýöne gatnaşýan seminaryňyzyň speakerini kim alyp barýar, nähil derejede şonu öwrenip baraň. Siz käbir ýagdaýlarda mysal üçin şuny bir zady bilip ertip paýlaşýan adam, toş professional adamyň ýanyna barmakly maslahat beremok. Eýem tejribesi ba, bu ýerde nämedir diňe özüne öwýär däl, spesialistlermi gatykýan atlaryny agzap durup, käbirsin agzap, käbirsin agzamasam gaty görürler. Onuň üçin ilk taryhyny öwrenin. Akauntyny ýerin, öwrenin, ine şul adam maňa täsir edip bilir diýen adamyňyzyň ýanyna baraň. Joram çagyrda häzir barjak diýilýän maglumatlaryň içine size gerekmejek zatlarym. Mysal üçin sizine gurwakajyk gerekmi, gapdalynyň siz pişijegem alyp bilýän, arjygam alyp bilýän, onda gurwakajy goýmana ýer bar, bulara da ýer tap bilýän. Şoň üçin lişni informasiýasy belli. Men kim diýilýän soraga jogap almak isleseňiz, seminarymda gatnaşyp bilersiňiz. Soraglaryňyz bar bolsa ýüzlenip bilersiňiz, ýoksa da mehribanlar, bu ýerde men soraga jogap bermedim. Haýsy erkek adam bilen güýçli aýal adam özüni rahat duýup bilýär. Gyzykly bolsa kommentariýalarda ýazyn. Ýürüte şoň üçin video çykaram. Indiki videolarda görüşýänçe hoş sag bolun.